Lukmançylykdaky robotlar dünýäniň öňde beriji klinikalaryny 30 ýyl bolan wagtdan bäri işleýärler. Olardyň hünärmenleri bilen ýarşman, eýsem olaryň ornuny hem tutup bilerler. Diagnoz goýulanyny ýa-da operasiýa taýýarlananyny istenilýän netijemiz 100% täklikdir. Lukmançylykda al tehnologiýasy hut şu täklikligi şu günde görkezýär. Robotlar şepagat uýulary häzirki wagtda şepagat uýularynyň we olaryň ähli wezipelerini dogly öz üstüne alyp bilerler. Hatda adamlardan üstün çykyp gününe 24 saat täsirli we takyk öz wezipelerini ýerine ýetirip bilýärler. Şepagat uýusynyň ýerine ýetirýän kyn we umum amallaryndan biri damardan gan almakdyr. Statistikalara göre şepagat uýulary %30-dan 60-a çenli hastadan gan almakda kynçylyk çekýärler. Öňgeleriň täzeden goýulmagy damarlaryň şikestlenmegine we çişmegine howp salýar. Hatdan beteri tromboz bolmagyny sebäp bolup biler. Robot hiç haçyn sypdyrmaz. Sebäbi datçyklary gämleriň diwarlaryny infragral spektrda aýdyn görýär. Maşinler eýýäm lukmançylyk ygtyýarnamalaryny alýarlar we resmi taýdan lukman bolup bilerler. Xiao adly Hytaý diagnostika roboty mille lukmançylyk ygtyýarnamasy synagyndan geçdi we adamlary bejermäne dogly köýpli. Adam kandidatlarynyň ussuryny ýeňip, kadrlaşdyrjy talapdan 96 bal toplady. Häzirki wagtda emeli intellekt diňe bir diagnostika we terapiýa däl, eýsem hirurgik hünärlerden hem üstün çykyp biler. Robotlaryň özleri belli bir hasta üçin iň täsirli we tygşyrtly operasiýa meýilnamasyny taýlaýarlar we esasy sapyrlaryny ýerine ýetirýärler. Alnyniny hirurgiýada ulanmak operasiýa wagtyny epesli azaldyp biler. Mysal üçin, beýnide 10-12 sagatdan 2-3 sagat içinli ýyzgylyp mikronlaryň takykligi bilen çişleri aýryp gan ýetkisini, ýokaşma howpuny we kynçylyklary azaldyp biler. Bir robot lukmanlaryň tutuş toporuny çalyşmagy ukuply we işläp tüjüler tarapyndan goşulan sany eň oňat hünärmenleriň tejribesine eýe. Al kömegi bilen geçirilen operasiýalar çalt dikilmegini we operasiýa gysgy möhletli kepilendirýär. Meselem robotyň hereketlerini sinsiz gözükçülük etmek bilen häzirki wagtda lukmanlar ýüzlerçe kilometr uzaklykdaky adamlaryň janyny halas edip bilerler. Michiganly kardiolog Ryan Mader perkutan koronar interwensiýasyny ýerine ýetirýär. Bu ýeti miokard infarkty ýa-da duýdansyz ýürek ölümi bolan adam üçin ömrü halas edici usul. Bir adaty prosedura 4 adam tarapyndan amala aşyrylýar we ortaça 1 sagat dowam edýär. Alny saýasynda bir lukmany bir neçe sagatyň dowamynda 36 näsaň ömrüni halas etmäne mümkinçilik berdi. Ähli umumy robot Chirurg Da Vinci islenlik organyny operasiýa edip bilýär. Diňe Amerikada onkologik amallaryň takminen 80%-ny bu robotyň kömegi bilen amala aşyrylýar. Da Vinci'niň kömegi bilen dünýädäki amallaryň sany 2 milyona golalaşy. Robotlar ABŞ, Izrail, Germaniýa, Günorta Koreýa, Ýaponiýa, Ukraina, Singapur, Russiýa we beýleki ýurtlarda otururly. Amerikalı robot hirurg Da Vinci'den öňe geçdi, çünki ol çişi özi dogly keselip bilýär. Da robot yumşak dokuma operasiýalaryny öz başda ýerine ýetirip bilýän ilkinji robotdur. Bu görnüşli operasiýa robotçylykda özleşdirmek en kyn bolanlardan biri. Robotlar tarapyndan geçirilen operasiýalaryň dowamyny yumşak dokumlary kesmek we tikmek hirurglar tarapyndan ýerine ýetiriljek ýeke meseledir. Ýöneşdar bunu hem amallaşdyryp bilýär. Häzirki wagtda emeli intellektler lukmanlara göre däl-de, lukmanlar emeli intellektlere kömek edýärler. Bütün dünýäde milyonlarça adam organ transplantasiýalaryny öz nowatlaryny garaşýarlar. Diňe Hytaýda 1,5 milyon adam garaşylýan sanawda. ABŞ-da günne 20 adam donora garaşman ölýär. Russiýada 2017-nji ýylda 6 milyon adam üçin bary ýogy 900 donor bardy. Dünýäde milyonlarça adam şol sanyny çağlar hem ölüp barýar. Bu häzirki zaman sarp edici jemgyýetiň adam ömrüne baha bermeýänligi aýylanç hakykat. Bu adamlaryň janyny halas edip berjek teknologiýa 3D organ çap edilmesidir.
Häzirki wagtda döwürdikleri derini, öd haltasyny we aşgadan astymazyny transplantasiýa etmek ýaly usullar amala aşyrylýar. Sonra, näme üçin bu teknologiýalar giň ýerimde durmuşa geçirilmeýär? Biz bir-birimizi ýok etmek üçin teknologiýalary ornaşdyrýarys. Ýöne, adam ömrüni halat edýän zady köpçiligi hüderlemäge howlukmaýarys. Sebäbi sarp edici jemgyýetiň formatyny ömür halat etmek degişli däldir. Ünsveriň has täsirli we eliterli teknologiýa. Nanorobotlar garynjadan million etde kiçidir. Olar bedene atom we molekular derejesinde täsir edýär. Nanorobotlar ýokary takyklyk bilen operasiýalaryny ýerine ýetirip, gan damarlaryny, tikiş ýerlerini aýyrmak bilen galman ölçük we molekular derejelerini kesellere çalt we ardan diagnoz goýýarlar. Dermanlary bedenin kyn ýerlerini netijeli ýetirýärler. Nanorobotlar şol bir öýjügi täzeden tertiplap biler. Şonuň üçin adam rak keselinden guturup biler ýa-da protezin ýerine täze aýak hem ulalyp biler. Olar üçin diňe töweregindäki molekulardan ýygnamak ýeterli. Olar şeýle hem öz nusfalaryny ýygnamagy başarýarlar, ýagny köpeldip bilýärler. Nanorobotlar adam bedenini bejerip we ýok edip biler. Bularyň hemmesi belli bir programa baglydyr. Gözüňize getirip görüň. İçinde lukmanlar, nanorobotlar bar bolan bir stakan adaty suw içýärsiňiz we hiç bir ütkeşiklik hem duýmaýarsyňyz. Şeýlelik bilen bir gejede diagnostika, terapewt we ýokary hünärli hirurgyň ýanyna baryp görendiňiz ýaly netije alýarsyňyz. Bedeniň içinden geçip başlan soň, olar size diňe agrysyz we takyk diagnoz goýup, diňe bir çiýişmegiň merkezini tapmak bilen galman, eýsem ony ýok eder we bedeniňiziň funksiyalaryny doly dikelder. Şeýle nanolukmanlary öndürmek üçin şykdyjlar gaty az bahaly we diňe bir näçe minut wagt alýar. Bu bolsa bir näçe ýyllap we ummasy terişdeleri talap edýän islendik lukman alternatiwa. Şeýlelik bilen häzirki wagtda islendik lukmançylyk hünärlerini mümkin boldygyça has çalışmagy köple teknologiýalar bar. Olar çalp etýärler. Ýöne jemgyýetiň sarp edici formaty nukdaýlaryndan bu teknologiýalaryň ulanylmagy dün siz bilen ömrümizi halas eden lukmanlaryň eşsiz we eklençsiz galmagyna sebäp bolup biler. Indi teknologiýalaryň dünýäni üýtketmäge mümkinçiligi bar. Ýöne nähili üýtkeşimler boljakdygy size ve maňa baglydyr dostlar.